2018-nji ýylda Türkmenistan daşary ýurtlara 80 million töwereg towuk ýumurtgasyny eksport edipdir. 6 martda Trend habar agentligi Türkmen medeniýetine salgylanyp 2018-nji ýylda Türkmenistanyň daşary ýurtlara 79,4 million sany towuk ýumurtgasyny eksport edendigini habar berdi. Azatlyk radiosynyň yerli habarçylary geçen ýylyň dowamında ýumurtganyň Türkmenistanyň öz ilatyna wagtal ýetmezçilik edendigini habar beripdi. Trendin habaryna görä Türkmenistan geçen ýylyň dowamında daşary ýurtlara 79,4 million sany towuk ýumurtgasyny eksport edip, mundan 3,8 million Amerikan dollary möçberine girdiji gazanypdyr. Azatlyk radiosynyň yerli habarçylarynyň maglumatlaryna görä Türkmenistanyň ýumurtga krizisi 2018-nji ýylyň bosagosyna has takygy 2017-nji ýylyň dekabr aýyna täzeden mewjapdy. Şonda Aşgabatyň bazarlaryna 33 teňelik ýumurtganyň bahasy 1-den 60-65 teňe, owa ýumurtgalarynyň bahasy 90 teňe, 2 saryly towuk ýumurtgasynyň bahasy 80 teňeden 1 manat 10-20 teňe gymmatlapdy. Munyň ýa-da 2018-nji ýylyň fevral aýynyň başynda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň geçiren ministrler kabinetiniň mejlisinde Türkmenistanda senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň eksporta niýetlenen guşçuluk toplumyny döretmek boýunça alyp barýan işleri barada resmi habar berildi. Habarda Türkmenistana döredilýän guşçuluk toplumlarynyň ýurdun bazarlaryny ýumurtga we towuk eti bilen üpçün etjekdigi öňe sürildi. Bu habaryň edilýäni 2018-nji ýylyň martynda Azatlyk radiosyna Ahal welaýatynyň Bäherden etrawyna Sünçe owasynyň goloýunda ýerleşýän guş toplumy kärhanasynyň ýapylýanlygy barada habarlar gelip gowuşdy. Martyň aýagynda Aşgabat şäherine ýumurtga her ele 15-den çäkli görnüşde satylyp başlandy. Paýtagtyň sowda nokatlaryna möhleti geçen içinden jüýje çykýan ýumurtgalaryň peýda bolup başlandygy habar berildi. Aşgabatyň Pasga bayramçylygyny belleýän ýaşaýjylary geçen ýylyň aprel aýynda renklemäge ýumurtga tapmakda kynçylyk çekendigini Azatlyk radiosynyň yerli habarçysyna gurrun beripdiler. Şondan soň Azatlygyň arxiw maglumatlaryna görä geçen ýylyň dekabr aýyna çenli ýurtdan ýumurtga gytçylygy barada habarlaryň gelip gowuşmagy sägini. Ýöne dekabr aýyna welin ýurtda ýumurtga gytçylygy täzeden mewjudi. Dekabryň başynda Aşgabatyň döwlete degişli sowda nokatlarynyň öňünde ýumurtga satyn almak üçin garaşýan adamlaryň uzyň nobatlary emele gelip başlady. Onun hususy dükanlardaky bahalary epesli gymmatlady. Aşgabatyň hususy dükanlaryna bir ýumurtganyň bahasy 1 manat 50 teňe, Lewap welaýatynyň Türkmenabad şäherine 1 manat 30 teňe, Daşowut welaýatynyň Daşowut şäherine 1 manat 50 teňe çykdy. Dekabryň ortalaryna Daşowutyň döwlet dükanlaryna bir ýumurtganyň bahasy 50 teňeden her ele 10 ýumurtgadan çäkli möçberde satyldy. 19-njy dekabrda Aşgabatyň hususy dükanlaryna, supermarketlerine we bazarlaryna ýumurtganyň satylmagy besedildi. Gytçylygyň germigi ýeňedi. Dowam edýän ýumurtga gytçylygynyň fonuna Türkmenistanyň sowda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligi Türkmenistanyň ätiýaç azyk ambarlaryna 2 million sany ýumurtganyň bardygyny, onuň bahasynyň 33 teňedegi öňe sürilip maglumat çap etdi. Ýöne aradan az salym geçmänkä bu habar resmi web saytdan ýitirim boldy. Azatlyk radiosynyň Aşgabatly habarçylary täze ýyl bayramçylygynyň bosagosyny paýtagtda ýumurtga sowdasynyň täzeden ýola goýulanyny habar berdiler. Ýöne şonda da ýumurtganyň we beýleki käbir azyk harytlaryň bazarlardaky sowdasyna polisiýa gözegçilik etdi. Resmi metbuat Balkan welaýatynyň Bereket etrawynyň Uzyňsow owasynda ýerleşýän guşçuluk toplumyna ýylda 8,8 million sany ýumurtga öndürilýändigini, Mary welaýatynyň Bayramaly şäherinde de guşçuluk toplumynyň bardygyny habar berýär. 2018-nji ýylda Türkmenistanda beýleki käbir ýymy tönümleriniň hem gytçylygy ýüze çykdy. Ýöne Trendin soňky maglumatyna görä ýylyň dowamyna Türkmenistan tas 10 tonu gök bakça önümlerini daşary ýurtlara eksport edipdir.